Kabulda ýolun garasynda goýulan bombanyň awtobusa zarby urmagy derarly owgan ýetkirleri wepat boldular. Harby resmiler hüjümde ýene 6 ýetkiriň we 6 raýatyň yaralananlygyny aýtdylar. Talibanyň wekili bomba partlamasynyň jogapkärçiligini sosial media arkaly öz üstüne aldy. Orsýetiň Wolgograd şäherinde adam heläkçilikli bomba partlamasynyň ýyl dönümini bellediler. Geçen ýyl awtobusa goýulan bomba partlamasy zerarly 7 adam wepat bolupdy we azyndan 36 adam yaralanypdy. Hüjüm Dagystan Respublikasyndan bolan janyň geçen hüjümçi Denan tarapyndan amala aşyrylypdy. Geçen ýyl 21 oktýabrda bolan bu bomba partlamasy Wolgogradda 34 adamyň ölümine sebäp bolan 2 terrorçulukly hüjümlerden 2 ay geçen soň amala aşyrylypdy. Gyrgyzystanda 7 aktiwist elektrik togy üçin tölegleriň artdyrylmagyna protest bildirip 4 gün bäri açlyk çekmegini dowam etdirýärler. Protestçiler açlyk çekmek aksiýasyny Bişkekde parkda geçirýärler we bu ýeri diňe golayda duran awtologlarynda uklamak üçin terk edýärler. Gyrgyzstan energiýa krizisyny başdan geçirýär. Bu ýagdaý bahalaryň 50% ýokarlanmagyna sebäp boldy. Owanstanly, Orsýetli we Gyrgyzystanda kino rejissörler Täzelikleriň paýtagty Duşanbede geçirilen halkara film festivaliniň laureatlarynyň hataryna girdi. Owanstanyň trilogiya kartinasy we Orsýetiň synyk filmi 20 oktýabrda gije öz işini tamamlan film festivaliniň esasy bayraklaryna eý boldular. Didoratly film festivali täjik we özbek kino sungatynyň döwüni tutujy hasaplanýan Kamil Yarmatowyň 110-njy doglan gününe gabatlanyp geçirildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.